Otursaňmy? Hawa. Ana, kitabyň ahyry getirdim. Rahmanyň ýyzyny alynçam iş bolala, zordan alym. Senen temon halaýanmy? Düşnükli. Oňda datlardan habar barmy? Ya başga bir halaýan barmyka? Ay bolýa, näme diýin? Kitap barada näme diýen? Seni okumaly zadyňy bilýän. Men hasym gyzyl almaly wakan haladym. Gyzyl almaly waka. Gyzyl almaly. Ýadyma düşýän. Gyzyl alma, öňler, oglanlar, gyzlar halasy alma sowgat berýär ekenler. Uy, niye adıma düştü? Birge degen bir oglan öz söýgüli gyzyna duýgusyny beýan etjek bolupdyr. Oň üçinem bir ýaşyl almany düň çocugy duýup ugradypdyr. Näme üçin ýaşyl alma? Sebäbi o döwür gyzyl alma ýok eken hawa. Gyz düň çocugy alypdyr. Düň çocugy açsa içine alma. Oglanyň duýgusyny beýan edenini bilip, gyzyň ýüzi gypgyzyl bolupdyr. Gyzynyň ýüzüniň gydarmasyndan ýanky almajy ham gypgyzyl bolupdyr. Şondan soňam gyzyl alma peýda bolupdyr. Başla. Şunu size uğrattılar.